Indi serediň gaz az eliňde. Gaz tormoz elde. Nähili elde serediň obyçny şu tok. Aç görkezeli. Çyralaryna çen ýanda. Ne-de bu akkumulýatory, ne tekerleri, ne-de motoryň oturyşy. Şu görýän welosipediňizden öňem kän satdyk, bilýänsiňiz. Şulardan e, bary ýogy elimizde iki sanjyk açylmadyk paçka durdy. Şony açyp şu wagt düzüldi. Barja galany iki sanjak galandyr häzir ne polny obzor edip motorlaryny, akkumulýatorlaryny siz üçin polny ýene-de bir gezek obzor edip görkezjek. Ine serediň, obyçny şu tok. Aç görkezeli. Toguny açdyň. Mhm. Çyralaryna çen ýanda. Ine-de bu akkumulýatory. Motoryny görkezeli. Ine tekerleri. Ne-de motoryň oturyşy. Yzy açylyp ýapylýan. Şeýdip oturgyjy aý oturgyjyny aýlap görkezer ýük ýüklemek üçin. Serediň şeýdip açdyň. Şeýdip goýýaň. Ýükem ýükläp bolýar. Ýaňky ýalyk et, indi oturgyjam edip bolýar. Çagajyklar zatlar ýükläp. Indi paketlerine çenli aýrylanok. Prosta ýükümizden galan ekeni. Iki sanjak düzüp. Hany sürübem görkezeli. Mana udobnyja serediň näle udobny. Ine gitdi. Görüşüňiz ýaly. Toklary zatlaram pol gowy edip ýygnalandyr. Hiç hiç suw zat geçirenok. Ine serediň gaz az eliňde. Gaz tormoz elde. Nähili elde torgulasaňyz şol ýaly tizlikde gidýändir. Käbiri aýdýar-da bir gaty gidýär ýykylýan zat diýip. Olar ýaly zat ýok serediň peşäbem dur onda. Ýuwaşlykdan sürüp görüp Olam täze görnüşi mana dostlar. Bolsa öňki görnüşi. Muňam işleýşi edil öňki ýaly. Bir gezek öňe aýdanda ýanýar, soň gaz basyp gidibermeli. Bir gezek sowalanda bolsa yşygy ýanýar.